küydüresen sen. 10 minuttan qoňraw çalıp, kaydasan dep kabarym al. Hatda bitanyssan kızganyp janym meni küydüresen sen. Ötkellerge tutsada közüm özgerede sol mahal közüm. Janjel baslap özüňni özüň janym meni küydüresen sen. Tap islemey hiç kanday talap oturayn betiňe garap. Desem därü sözü burmalap janym meni küydüresen sen. Bul ne degen sumlyk maskara mineziňde kılıp aşkara. Ilik tawup kunde baskada janym meni küydüresen sen. Yaxşı janym, seniki durus. Demegenşe kılasan urus. Senin sözün tas benen kılıç janym meni küydüresen sen. Kızganyş bul süýüden derek, şyn süýesen özümde demek. Senden baska maga ne gerek? Janym meni küydüresen sen. Hürmet ben Alişer Utimuratov.